Aşgabatyň orta mekdepleriniň birinde öňümüzdäki okuw ýylynyň başlanmagyna 5 ay barka okuwçy gyzlary täze okuw köýnegi üçin ýaşyl reňkde mata satylyp başlandy. Enatalar we käbir muallimler okuwçylaryň boýundan mejburi dakylýan bu çäräni mektep okuwçylarynyň öz jüwlerini doldurmak synanşygy häsiýetlendirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şu hepde şäheriň 82-nji mektebinde okuwçy gyzlara ýaşyl reňkde mata paýlandy. 2 metr 10 sentimetr uzunlygynaky bu mata üçin okuwçylardan 100 manat ýygnaldy. Okuwçy gyzlar 2022-23-nji okuw ýylynda geýjek köýnekler üçin matalary şu wagt satyn almaly boldular. Olara bazardan mata almaga ruhsat berilmeýär. Matalary almakdan ýüzegren okuwçylara synagda pes baha goýuljakdygy, yaramaz häsiýetname ýazyljakdygy barada haýbat atylýar diýip Aşgabatly ene anonimlik şertinde 7 aprelde gurrun berdi. Enatalaryň ençemesi Türkmenistanyň dokma kärhanalary tarapyndan öndürilen bu matalaryň hiliniň juda yaramazlygyndan bir gezek ýuwlandan soňra olaryň reňkiniň akýandygyndan we solýandygyndan şikaýet edýärler. Bu matalar ýelimsiz boýaw bilen boýalýar. Şol sebäpli olar ýuwlanda matanyň boýawy suw bilen akyp gidýär. Okuwçylardan talap edilýän bu pula bazarlarda has ýokary hilli matalary satyn alyp bolýar diýip Aşgabatly ene belledi. Türkmenistanyň orta mekteplerinde okuwçy gyzlar beýleki talaplar bilen bir hatarda ýaşyl reňkde köýnek giýmäge we saçlaryny iki örmäge mejbur edilýär. Mundan 10 ýyl çemesi ozalky döwre çenli okuwçy gyzlar ýaşyl reňkdäki matalary özleri saýlap bazarlardan satyn alyp bilýärdiler. Ýöne soňky 10 ýyllykda mektepleriň aglabasynda gyzlaryň matalary saýlap almak erkinligi çäklendirilip, olardan diňe mektep ýolbaşçylarynyň üpçün eden matalaryny satyn almak talap edilýär. Bu matalar adatça okuw ýylynyň başlanmagyna bir ay çemesi wagt galanda, ýagny awgustyň başynda paýlanýardy. Ýöne 2019-20-nji we 21-nji ýyllarda bu çäre may aýynyň ahirinde amala aşyrylyp başlandy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä mektep ýolbaşçylary bu ýyl matalary paýlamagyň aprel aýyna çenli öňe süýşürilmeginiň sebäplerini düşündirmeýärler. Olar diňe munyň ähli okuwçylaryň köýnekleriniň bir meňdeş bolmagyny üpçün etmek maksady bilen amal edilýändigini aýdýarlar. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan enatalar we muallimler bu mejburi çäräni mektep ýolbaşçylarynyň öz wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanyp jüwlerini doldurmak synanşygy häsiýetlendirýärler. Paýtagtyň orta mektepleriniň müdirleri pul gazanmaga howlukýarlar. Her ýyl okuwçylaryň tomuska diýinjaliş mögsüm döwründe haýsy mektep müdiriniň öz ýerinde galjakdygy we kimiň wezipesini terk etjekdigi baradaky mesele çözülýär. Şol sebäpli häzirki wagt wezipeli adamlar, şol sanda mektep müdirleri jogapkärli wezipeni eýleýän wagtynda alyp boljak zatlaryny çalt almaga howlukýarlar. Mektep müdirleri hili pes matalary lomay bahadan satyn alyp, gymmat bahadan okuwçylara satýarlar diýip paýtagtly mektep muallimläriniň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk baýdylanlar barada ýurduň bilim ministrliginden, Aşgabatyň bilim müdirliginden we Agdalan mektepden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda ýaşlary okuw esbaplaryny kesýitlenen ýerden satyn almaga mejbur etmek tejribesine ýurduň ýokary okuw jaýlarynda hem duş gelse bolýar. Şu ýylyň fevral aýynyň ahirinde Aşgabatyň ýokary okuw jaýlarynyň birinde muallim bolup işleyen bir bilim işgäri talyplaryň egin eşiklerinden başlap ulanjak galamlaryna çenli ähli okuw esbaplaryny ýokary okuw jaýynyň her fakultetiniň dekanlygyndan satyn almaga mejbur edilýändigini gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümet maslahatlarynda korrupsiýa garşy göreşmegi talabalaýyk ýerine getirmek barada ýyl-ýyldan maslahat edilýär. Ýöne yerli synçylar korrupsiýanyň ýokardan başlanýandygyny aýdyp, şeýle maslahatlaryň meselelerini düýpli çözmäge däldi, halkyň gözüni boýamaga gönükdirilendigini aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna iň ýydaky orunlary eýleýär.